Mara vilayetinde havanın temperaturası 40 gradusa çenli yetiyen şu günlerde has taqiqi 9. iyunda cemaat hocaluğuna değişli idaraların ve devlet kärhanalarının işyerleri irdenden aşama çenli arassaçılık işlerini geçirdiler. Açık meydanda ve köçelerde geçirilen bu işlerin devamında günün jokrama ıssısına çıdaman hoşundan gidip keselhana düşen adamlar hem boldu. Bu başarılıklar Türkmenistan'ın önkü prezidenti Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň mara etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde bolup geçdi. Bu taýýarlyklar we onuň ilata yetiren täsirleri barada Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy maglumat berdi. Mara Bayramaly ýolunyň uğrunda we Bayramaly şäherinde adamlar uzaklygyň ot çapdylar, köçeleri siyirip süpürdüler, köçelerdäki baglary ýuwdylar, jaýlaryň üçeklerini renklediler, ýoluň gyrasyndaky hayatlaryň ählisi renklendi. Esasy köçeleriň piyadalar üçin niyetlenen geçelgeleri hem renklendi diýip cemaat hojalygyna değişli idaranyň bir işäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Arassaçylyk işleriniň ählisi jokrama ıssy howada ençeme sagatlar, tas uzaklygyň amal edildi. İşärler azyk we suw bilen üpçün edilmedi. Olaryň käbiri ıssa çıdaman kölegede dinjalmagy we öz ýanlary bilen getiren suwdan içmäge synançdy. Ýöne idaranyň ýol başçylary we häkimligiň işgärleri muňa ruhsat bermediler. Käbir gartasyn aýallar bize kyn bolýar. Iň bolmanda içeri ýaly agy suwuny bir getirip duruň. Biz bu ıssy howa çydamyzok diýdi. Ýöne ýol başçylary ıssy howa çydamaz ýaly zat ýok diýip olaryň kölege geçip dinç almagyna da ruhsat bermediler. Dip işgär belledi. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň maglumatlaryna görä 9. iyunda Bayramalyda howanyň temperaturasy 42,17 gradusa ýetdi. Öňüňdäki 5 güniň dowamında Mara we Bayramaly şäherlerinde howanyň temperaturasynyň 40-43 gradus aralygynda bolmagyna garaşylýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä arassaçylyk işleriniň tamamlanmagyna golay adamlaryň arasynda günüň jokrama ıssysyna çıdaman huşundan gidip keselhana düşenler hem boldy. Kölegede duran olaglarda howanyň temperaturasy 45 gradusy görkezýärdi. Bizde işleýän ýaşy 40-dan geçen 2 sany aýal keselhana eltirende olara içinden yalın geçenligini, kellesinde ýalyk bolsa-da kellesinden gün geçip burun ganamasynyň bolanlygyny aýtdylar. Olara şol ýerde saglyk bejergesini berdiler. Dip anonimlik şertinde söhbetdeş olan başga bir marly büdjet işgäri aýtdy. Bu taýýarlyklar we olaryň sebäpleri barada türkmen häkimetleri hemde media terişdeler tarapyndan açaçan habar berilmeýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyň Mara vilayet häkimliginden we onuň saglygy saklaýyş bölüminden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synançy hem başa barmady. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş olan marly büdjet işgärleri bu taýýarlyklaryň öňkü prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň mara etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyna aýdýarlar. Onun Bayramalydaky şifahana gelip görjekdigi we Mara şäherindäki bir näçe keselhana aýlanjakdygy aýdylýar diýip büdjet işgäri belledi. Odolky prezidentiň Mara etjek saparynyň anyk senesi we onuň gün tertibi barada resmi maglumat ýok. Türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri ýurt resmileriniň vilayetlere etjek saparlary barada öňünden hiç ýyly habar bermeýärler. Şol sebäpli ýurt resmileriniň sewitlere planlaşdyrýan saparlarynyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Mara we Bayramaly şäherlerinde arassaçylyk işlerinden başga-da öňkü prezidentiň barjak ýerlerinde çäre gatnaşmaly adamlaryň şol sanda çağalaryň taýýarlyk işleri hem geçirildi. Büdjet we sunuwa işgärleri şeýle-de çağalar bir näçe minutluk çykyş üçin fagatlap gyzgyn howada günüň aşagyna taýynlyk görmeli boldular. Dip bir sunat işgäri belledi. Soňky bir aý töwere wagt bäri ýurdun vilayet merkezlerinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Gurbanoğlu'nyň mümkin saparlaryna taýýarlyk işleri görülýär. 9. iyunda Gurbanoğlu Berdimuhammedow Lewap vilayetine bardy. Ýatlasak geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda Azatlygyň sebitdäki habarçylary onuň Lewap'a sapar etmegine garaşylýandygyny habar beripdiler. Şonu habarçylar
ýurtdaşlarymyz munyň bilen baglykda Türkmenabatda ozalky prezidentin geçjek ýollarynyň ugurlarynda şol sanda döwlet işgärleriniň hem çekilmegi bilen mejburi arasaçylyk işleriniň we ýowarlaryň geçirilýändigini hem aýtdylar. Adatlyň Mardak habarçysy bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň we yerli ýaşaýjylaryň ençemesi öňkü prezidentin saparyna hamana döwlet baştutany gelýän ýaly taýinlik görülmegine nägilelik bildirdiler. Bu indi prezident däl, onu edil öňkü ýaly garşylaýarlar. Ýollar bölekleýin ýapylýar. Issy howada ýüzlerçe adam kösenýär. Onuň özüm bir owurt suwa dar bolup görse, şonda adamlaryň ýagdaýyna düşünerdi diýip bir büdjet işgäri belledi.